Assalamu alaikum. Uzakdaki yakynymyň uzakdaky we yakynlaky tomaşaçylary. Ene de sakavatly Türkmen ýaýlasyna altyn ýyldym geldi. Bugün 2024-nji ýylyň 1-nji sentýabry Türkmenbaşy etrawynyň ýalkym geňeşliginiň ýaşaýjysy Babajan doktoryň öýünde ogul gerek ejemiziň dogulany güni toýlanýar bugün. Bizem ogul gerek ejemidi häzirki wagtda Russiýada ýokary okun dowam edýän Mehriban gyzy Gülşadyň adyndan tüýsürekden Utlayaz, utlamana geldik hasta orta kadar. Döwletli ojakda Babajan doktoryň öýünde ogul gerek ejemedi. Duýdaňyz Utlayaz we şol ajaýyp pursatlary Gülşat dogulmanyň adyndan Elemi de YouTube kanalymyza ýerleşdirip siziň hemmäňiz bilen paýlaşýas. Sözümiziň başynda ogul gerek ejemedi bugünkü dogulan güni bilen tüýsürekden Utlayaz prezidentleriň bagtyna uzak hem bagtly ýaşamaklygyny tüýsüregmeden dilek edýäs. Onda näme? Garaşylan günne garaşylmadyk pursatlar bilen uzakdaky ýakynym dowam edýär. Ene de mehriban tomaşaçylar biz bellenlen salgyda Babajan doktoryň döwletli ojagyna gyzgyn salamy sözler bilen, ajaýyp arzular bilen, gül çemenleri bilen, şeýle süýjülük torty bilen. Onda näme? Odan pursat biletden şaýak bolalım. Assalamu alaikum. Utawasynda olanmy? Ene mehriban tomaşaçylar hakykatdan hem duýdansy geldik şu gün. Kimiň adyny gelenimiz bilýärmi? Elbetde Gülşat gyzyň adyny şu owadan güller size ömrüňiz uzak bolsun. Şu güller ýaly owadan arzuwlarym size. Ene bilen tüýjülük torty ýürüte gyzyňyz Gülşadyň adyndan Russiýa Federasiýasyndan iň gowy arzuwlaryny ýollaýar. Hemişe prezidentleriňizden bagtyna gowanyp, şolaryň bagtyna janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Döwletli gapyňyzdan diňe toý diýip gelmekligi, ätlenmekligi we tüýsüregmeden arzu edýäs. Gülşadym iň gowy arzuwlaryny ýollady, häzir siziň dikkatyňizi ýetireriz. Salam hemme. Ine bugün 1 sentyabr ejenjanyň doglan güni. Käbäm ejem doglan güni gutly bolsun. Ýaşagyň bolsun Allahydan, görjekdiňe gowulyk bolsun. Göregiň ýaşyny bersin Hudaýym. Ogul gyzyň bagtyna gowanyp ýaşanlarjan. Akdyjaklaryň, çowulklaryň toýuny görmek nesip etsin Hudaýym. Gowullar da görşeli. Allahydan janyň sag bolsun Hudaýym. Elmi dama gülüp ýaşa. Gowullar da görşeli. Janyň sag bolsun. İşleri waç bolsun. Gözlükleri gowuwany arzuwny ýepin. Gülşat ine şu goşuk seterlerini okap bermegim haýyş etdi menden. Iniliň baryna dünýä awadan bolmasyn gussa aladan, aňzakda üşesem kalbym ýyladan, jewzada nur bolup ýagany mene. Gülşat gyzynyň jany sag bolsun, size de şoň gowullaryna, şowly pursatlaryna begenip, gowanyp, uzak ömür ýaşamaklaryňyzy tüýsüregmeden arzu edýäs. Allah ýakyn. Nenem jan ýaşymy güni bolsun, görjen gowulyk bolsun, aramyzda başyň tik bolsun, elmedam güler ýetiň şedip gülüp dursun. Ömrüň uzak bolsun. Güler ýetiň solmasyn. Çağlaň, agtyklaryň bagtyna gowanyp ýaşa. Daýda ýaşyňyz ýyn bolsun, uzak ýaşa, görjen gowulyk bolsun. Mydama öňe toý dik geleýle, saçagyň bereket artsyn. Eje ýaşyňyz ýyn bolsun. Eje ýaşyňyz ýyn bolsun. Eje ýaşyňyz ýyn bolsun. Eje ýaşyňyz ýyn bolsun. Daýda jan ýaşyňyz ýyn bolsun, uzak ýaşa. Allah beren ýaşyny gül oýnap ýaşa. Daýda ýaşyňyz ýyn bolsun, uzak ýaşa, göregiň ýaşyny bersin. Mydama agtyklaryň taşyny ýüşürip gül oýnap ýaşa. Mende ýaşyňyz ýyn bolsun, janyň sag bolsun, güler ýetiň solmasyn, Allahydan elmedama maşgalamaryň aramyzda elmedama başyň dik bolsun, janyň sag bolsun. Eje ýaşyňyz ýyn bolsun, Allahydan agtyklaryňa çağlaryň gowanyp ýaşamak nesip etsin, Allahydan başymyza sag otur. Saçagyň bereket artsyn. Toýlulurdy. Agtyklaryň taşyny ýüşürip sagaman oturmak nesip etsin. Eje ýaşyňyz ýyn bolsun, göregiň ýaşyny bersin, uzak ýaşa. Elmeden başyň dik bolsun, çağlaryň arasynda bagtly ýaşa. Getirdiň ruhum sagdy, hemişelige dünýäni unudup eje basyn mehrine. Buysanç bagtyje nurly ýüzüňde mulayym garaýşyň
ece Baki gözümde ece Yakın yıllarşın ece Huşumda dine Savul benim seni iyi vuryan Seni iyi vuryan ece Seni iyi vuryan ece Ecem can ecem